Hormatly tomoşaçylarymyz, bugün size Amerika vizesi bilen baglanşykly, ýagny Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Türkmenistandaky elçihanasy özüniň Facebook, Instagram hasabyndan bir maglumat paýlaşdy. Şol maglumaty size ýetirmek isleýän gysgaçyk, sonra da olsa viza barada da käbir batlary size paýlaşmak isleýän. Birinji elçihanaň paýlaşan maglumaty göne gojak. Ünsüriň we şolary ýatda saklaň. ABŞ-nyň elçihanasy viza işleri boýunça öňünden hiç ýyly töleg talap etmeýär. İkincisi, ABŞ-nyň elçihanasy bank hasaplary ýa-da beýleki şahsy maglumatlary barada hiç ýyly maglumat soramaýar. Üçüncüsi, ABŞ-nyň elçihanasy viza almak isleýänleri bilen telefon arkaly habarlaşmaýar. Hat ýazyň ýeketäk görnüşi elektron poçtadyr. Olam elektron poçtany näme bolmadyk aşagtyna berer. ABŞ-nyň vizaları barada ähli maglumat ABŞ-nyň elçihanasynyň web saypasynda ýeterildir. Ýani galak e-mail adresinem web saypasynda mäzir aşagtan geçirer. Şeýle hem insanky maglumaty şeýle diýe, ABŞ-nyň elçihanasy ýokarda beýan edilenleri bilen baglanşykly viza ýüz tutuculary ören serasap bolmagy berk maslahat berýär. Yalan hat iýerýänlere pul ýetkisini we şahsy maglumatyň ogurlanmak ýagdaýyny döretip biler. Şeýle ýagdaýlardan ejir çekenler yerli hukuk goraýjy edaralaryna ýüz tutup bilerler. Ine şu maglumaty ne paýlaşdy bilen siz bilen ýetirýär. Amerika bilen gyzyklanýanlar men pikirimçe şu maglumaty has ünsli dinlemeli, tomoş etmeli. Sebäbi häzir biz ýakynda paýlaşdykym Green Card'yň netijeleri belli bolýar, haçan belli bolýar. 2024-nji ýylyň 4-nji maýda. Men öňem bir ýerde paýlaşdym, ýene ýer-ýerli şu adam aýdyly, sebäbi şu maglumat bilen bir-birine baglanşykly. Mart törekler ýalňyşmasam, ýadymy düşünýär boýunça bir tanyş oglanlaryň biri gelipdi. Oňam tanışyna, daşurda Türkiýede tanışyna goýa Green Card çykanmyşyn. Oňa haçan bolup diýdim, tanışyn, palançy güne uçak boldy diýdi. Şu ýadymy şu boýunça görünmerýänler. Menem diýdim, entek belli bolan aga. Adaçy nähili bolýar Green Card'y? Ortaça her ýylyň oktýabr, noýabr aýlaryna dokument tawsyrlýar. Ortaça da maý aýynda jogaplar belli bolýar. O nähili bolýar? Mart aýynda dany Green Card netijesi belli boldy. Sen utdun diýip de palançy Türk lirasy pul soraýan ekelde. Şonuň üçin Green Card'yň bilen baglanşykly netijeni öňem bir aýdandyr. Diňe şu web saytynda Green Card'yň web sayty bar, başdan dokument tawsylan. Diňe şo näme bolýar? Hiç ýerde sana jaňam gelmeýär, telefonam gelmeýär. Edi şonuň bilen baglanşykly Amerikanyň wizasy bilen baglanşykly. Indi menem kaydasynda soraglary bir umman jemle başardymdan paýlaşýan, edip batar giňişinem ýazgatjak. Ýöne wiza bilen baglanşykly aslında hemme ýurt üçin şeýle. Diňe bir Amerikan Birleşik Ştatlar däl, beýleki ýurtlarym şeýle. Şol ýurdun haýsy ýurda gitmek isleýän bolsaňyz, şol ýurdun öz ýurduňyz ýa-ki bizim öz misalymyzda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň Türkmenistanyňky elçihanasy wizany sen taşajak ýeriňem şo olarlar üçin şonuň web saytyna girýän viza bölümünde şu ähli maglumatlar bolýar. Aslında goşmasy hiç kim maslahat adam gerekkä, hiç adam gerekkä. Indi diýip bilersiňiz, aýyny sen gitip boran adam bilýän, sana anhat ýarak gelýändir. Dogry. Ýöne Amerikany çek olsaň, daşurda çek olsaň, sen bir Amerika gidende özüň arkan düýme üçin näme etmeli? İlki öwrenmeli. Hani bir ýerine sana şeýle diýip urat görenler. Şonuň üçin internetde bir hatpa hemme bilýär. Ýerine şöyle ähli maglumatlar bar şoňa. O zaman mesela üçin indi viza bilen baglanşýan kaýdanam Amerikan Birleşik Ştatlarynyň web saytyna girseňiz, etap gysgaçyk men düşündirýän, hep bolsa aslında giňişden hem etjek, ýani gysgaçyk mesela üçin diýelim ki biz talip vizasy bilen baglanşyk. Talip vizasy bilen gelmek isleýän bolsa näme etmeli? Birinji nowatda nerede hojagyňy? Öňem aýtdy, haýsy şäherde hojagyň, haýsy ştatda hojagyň, haýsy universitetde, haýsy bölümde hojagyň. Gitdende soňra şu universitete hat ýazandan soňra adam gerekkä berde. Amerikada hojak diýen bolsaň, diýmek sen diliň bar. Belli derejede diliň bar. Şol bilen hawaraş biljek derejede diliň bar. Hat ýazsaň olaryň halkara bölümi bardyr. Hökümet web saytyna diýýän. Şu halkara bölümleri ähli meselelerni öýde çöp berýärler. Çöp berýärler diýenim, ähli gyzyklandyrýan soralarga jogap berýärler. Indi birinji nowatda resmiler tawsyrýan, ikinji nowatda priglашениň alýan, ýer kabul edilseň, üçüncü nowatda bir universitetiň bir sistemada girmeli, şu sistema girýän bolsa bir töleg bar, $350 ýalňyşmasam, olar hemmesimiz giňişden berjek bolan üçin ýetýän. Üçüncü nowatda şu töleg töleýän, dördüncü nowatda ilçanyň web saytyna girýäňde
form başa form doldurup dokumentler tapşyrýan. 5-nji nowatda haýsy gün barjagyny kesitleýän, 6-njy nowatda da dokumentlerini bilen birlikde ilçana barýan, interwýe girýän. Interwýe geçende sonra da pasportyny ortaça biletlerden berýärler. Ondan sonra biletini alýanda Amerika gelýän. Umman da gysgaç garanda umman ýol şey. Yani şu yol belli. Bundan sonra ýeke-ýekede ýankylarak özüňiz çöp bilýäňiz. Hiç ýyly bizim misal üçin ata-watan danışmanlyk bolsun, makul hyzmat bolsun. Ine men özüm şahsen öz hukuk işi hiç haýtymazdan biz Amerika bilen magnaşykly viza boýunça ýene bir tap boýunça hiç konsultasiýa hiç hyzmatymyz ýok. Diňe biz başardığımızdan adamlara bilýän adamymyzyň käbirini paýlaşýar. Hem mesni ýeke-ýeke paýlaşyp oturmaly bizim işimizden bu därler. Bilýän maglumatlarymyzyň käbirini has peýda bolajaklaryny paýlaşýar. Şonuň üçin hem Amerika'ya gelmek isleýänmiňiz da men gaýdym. Esas maglumatçy näme? Özüňiz etip bilýäňiz. Hiç ýyly kyn däl. Esas maglumat özüňiz internete girýäňiz, internetden hem ähli maglumatlar tap bilýäňiz. Nehip bolsa meni ýöne ýanky basanjak bu zähmet çekmek bilen magnaşykly meselen birleşdirip bir ýeňişen video ýazga dedim gelýär. Bu bilen egzamile bilen ýene ratla bilen elimizi etdikçe aslında maksadym şey ilçhanaň Amerika Birleşik Ştatlarynyň ilçhanasyny Türkmenistanyň ilçhanasynyň şu maglumatyny ýetirmekdi. Ýöne şu maglumat bilen magnaşykly we başga da käbir maglumatlar da ýetirdik. Kısaçyk habarymyz diýsek de 4-5 munda bolanlar. Häzirçe hoş, sag bolun.